Ali ve Mukangelieva Qazaqstanın günmatarındaki täze jaýyny görkezýär. Ol we onuň maşgalaty Berezovka owasyndan göçürildi. Bu owada näwelli sebäplere görä adamlar köpçülükli ýagdaýda husundan gidýärler. Aliyanyň gyzy Albinanyň özünden gidisi 2015-nji ýylyň iýununda kamera ýazgy edildi. Kısa iyi koşup gelip karizamız seni. Yani yentik жақсылық болсын дейміз осы жерде. Қыздарымыз, балдарымыз ауырмай. Ol sular barada gurrun edýär. Çağılar bas aylanmalary we ýürekleriniň bulanmagyna hem şikayet edýärler. Bir gezek bir günüň dowamında 25 okuwçy husundan gidipdi. Yine atalar düşündürüş talep edýärler. Jemgyýetçilik ýygnaklarynda köpleri bu ýagdaýlara goloýdaky Nevit ýatagyndan çykýan zyňyldylaryň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Nevit ýatagyny özleşdirýän halkary konsorsiýum çağılaryň özünden gidip başlamadyndan bir gün öň 2014-nji ýylyň noýabrynda pes elektrik üçinçiligi sebäpli adatdakyndan has köp gazy ýakandygyny aýtdy. Emma ol munyň zäherli gazylaryň hupy derejesini öndürmändigini hem belläp etdi. And during this whole flaring event, the equipment worked exactly as it was designed and there were no exceedance recorded. Adamlar başga ýere göçürilmegini talep etdiler. Kampaniýa ruhsat berilmedik operasiýasy üçin $28 milyon möçberinde jerime salyndy. Emma Kazak resmiýetleri hut gazyň ýakylmagy sebäpli çağılaryň husundan gidip başlandygy dogrusynda delilleriň ýokdugyny aýdyp deriňe başladylar. 2015-nji ýylyň tumsynda häkimetler mektepdäki boýlardan syzyp çykan galyndylar günäkärlediler. Котельня не виноват. Hovlu süpürücü ılalaşmadı. Ol resmi neticenin manisizdigini öňe sürdi. Ну вот сейчас отопительного сезона еще нету, а дети уже новые начинают снова падать. Вот. Новые. Котельная не работает примерно. Котельня не работает. С 15 октября только будет работать фактически. Вот. А дети уже вот 4 новых поступления. Почему вы отрицаете, что дети падают? Biraz wagtda ýeni bir çağa özünden gitdi. Mugallimlaryň biri kameramyzyň öňüne böwütlejek boldy. Mektebiň lukmançylyk otagynda 12 ýaşly Lyubov Vaskobaya damarlary çekip düýrlenip ýatyrdy. Berezovkanyň goloýundaky kara çaganak Nevit gazy ýatagynda Qazaqstanyň gaz önümçiliginiň tat ýarpysy çykarylýar. 2015-nji ýylyň iýununda Kazak resmiýetleri işleriň gerimini giňeldändiklerini yglan etdiler. Resmiýetler Berezovkanyň ýaşaýjylarynyň goloýdaky Aksay şäherine göçüriljekdigini ma'lum etdiler. Emma häkimetler çağılaryň köpçülikliň husundan gitmegini Nevit gaz önümçiligi bilen baglanşdyrmaýarlar. У всех детей какая-то общая слабость была. 80% это дети в возрасте от 12 до 16 лет. То есть, когда у детей идет гормональная перестройка, какие-то изменения какие-то идут. И при этом все эти состояния проходили без медикаментозной терапии. Мы помощь им практически не оказывали. Даже первый день, когда мы транспортировали детей, пока везли 30-40 минут, у детей все это самостоятельно проходило. То есть внешнего какого-то влияния, там, вот, нет, говорили, токсическое? Нет, они это не могли, как они могли ощущать. И именно что избирательно люди проходили, шли на работу, это какие-то проявления и взрослые должны были почувствовать. Этого же-то не было. Aygül Urulbayewa muňa şüpkeli garaýar. Onuň 2 kiçik çağaty bardy. Oňa bir ýatara togly jaý hüdürlense-de, ol Berezovkadan gitmäge razy boldy. Они все прекрасно знают, что у нас отравление, что с месторождения. Просто если они признают, что это месторождение, они останутся без денег дополнительных в бюджет. Berezovkada adamlar jaýlaryny sökýärler. Olar guruluş materiallaryny täze tam gurmak üçin ulanarlar. Ýylyň aýagyny çelne her kim gider. Emma köpçüliklerin husdan gitmeleriň sebäpleri köpler üçin näme älimligine galar.